Hormatly Ata Vatan TV YouTube kanalının tomoshaçyları, ine biz şuun Awada Milli Siýasaçylyk soragyny Azerbaýjanyň, Türkiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň ilkinji üç taraply duşuna gatnaşmak üçin Ata Vatan media topary bolup, ine şu ýerde ýazgylar etýäs. Häzir üç taraply duş başlaýar. Biz şu üç taraply duşda alınan kararlar, ýalaşylan sözler barada Ata Vatan media topary bolup size gyzymy ýetirip durýar. Kanalymyza tomosha etmäge dowam edin. Şugun Hazar deňdiniň kenaryndaky Awada Milli Siýasaçylyk zowlugyny Türkmenistanyň, Azerbaýjan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet baş tutanlarynyň birinji samiti geçirildi. Awada Milli Siýasaçylyk zowlugynyň kongresler merkezinde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti İlham Aliýewiň hemde Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň gatnaşmagyna birinji üç taraplaryň samiti uly üstünlükleri bekleni. Bu samitin wakalaryny dünýä jemgyýetçiligine we türkmen okuwçylar köpçüligine ýetirmek üçin Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalynyň topary hem degişli işler alyp bardy. Samitin başlanan gününden başlap, ilki bilen bu üç ýurdun degişli ministrlikleriniň arasyndaky duşuklary okuwçylar köpçüligine ýetirdi. Şu günüm Awada Milli Siýasaçylyk zowlugynyň kongresler merkezinde samitin geçişi baradaky suratly we video habarlary okuwçylara ýetirdi. Samitde esasanam üç ýurdun arasynda energetika, ulug we söwda ykdysady gatnaşyklar hassa putolandyrmagy degişli meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň tebii gazyny Türkiýe we dünýä bazaryna iyi bermegiň ýollary barada giňişleýän pikir alşyldy. Gepleşikleriň dowamyna Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň döwletara, sewitleýin we halkara derejetinde strategik häsiýete iyi bolanlygyny ýytaldy. Şeýlede özara gatnaşyklary üç taraplaryň görnüşiniň dep bolan dostlukly, anamdar gatnaşyklary berkitmek we gatnaşygy işçileşdirmek üçin giň mümkinçilikler döretýänligi bellenildi. Hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary boýunça pikir alşmalaryň dowamyna samitin üç taraplaryň siýasat diplomatik gatnaşyklary putolandyrmagy, söwda ykdysady, maýy goýum, medeni ansanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygy giňeltmäge mümkinçilik berjekdigini ýytaldy. Samitin ahyrynda mühim alalaşyklara gol çekildi. Gol çekmek dawarasynda ilki bilen Türkmenistanyň, Azerbaýjan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet baş tutanlarynyň birinji samitiniň bilelikdäki beýannamasy kabul edildi. Gol çekilen mühim resmi namalaryň hataryna söwda ykdysady hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň hökümetiniň, Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň we Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşyk 2023-2025-nji ýyllar üçin alam bilim we medeniýet babatda hyzmatdaşlyk etmek hakyna Türkmenistanyň hökümetiniň, Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň we Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda çarçuwaly maktatnama, gümrük hyzmatdaşlygy boýunça bilelikdäki konsultasiýa topary döretmek barada Türkmenistanyň hökümetiniň, Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň we Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünmek hakyna ehtnama, energetika babatda hyzmatdaşlygy mundan öýlekde ötürmek hakyna Türkmengaz döwlet konserniň, Azerbaýjan Respublikasynyň energetika ministrliginiň we Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii serişdeler ministrliginiň arasynda özara düşünmek hakyna ehtnama, uluglar babatda hyzmatdaşlygy mundan öýlekde ötürmek barada Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň, Azerbaýjan Respublikasynyň sanly ötüş we ulug ministrliginiň hemde Türkiýe Respublikasynyň ulug we infrastruktura ministrliginiň arasynda özara düşünmek hakyna ehtnama bar. Azerbaýjan gazı Türkiye'ye geliyor. Türkiye üzerinden bir kısmı Avrupa'ya gidiyor, bir kısmı Türkiye'ye satılıyor. Tabii Türkmenistan gazının Türkiye'ye gelebilmesi için önce Azerbaycan'a gelmesi lazım. Bunun için hangi adımlar atılacak? Daha sonra burada üç ülkenin de yararına, faydasına olması lazım bu işbirliği. Nasıl şimdi biz Azerbaycan'la ilave taleplere karşı nasıl işbirliği yapabiliriz bunu görüşüyoruz ve bir mutabakata varıyoruz. Güçlü bir şekilde de bunu konuşmak lazım. Ondan sonra da bu gelen gazın ne kadarı Türkmenistan gazı da gelirse Azerbaycan'ın üzerinden Türkiye'ye gelecek. Türkiye üzerinden ne kadar Türkiye'de kalır, iç piyasada satılır, ne kadar Avrupa'ya gider. Bunların ne kadar yatırım yapılacak? Bu Hazar'ın altından boru hattının geçmesi gerekiyor. Bunları kim yapacak? Ya bunlar hep detaylı çalışma gerektiren
konular. O nedenle biz dünkü Enerji Bakanları toplantısında, Dışişleri Bakanları toplantısında ve bugün zirvede liderlerimiz de onayladı bir işçi grubu, sizin tabirinizde, yani çalışma grubu oluşturma kararı aldık. Güçlü bir şekilde bunun detaylarını çalışacağız.